Hakykati görkezýän açky. Kän garaşdyňmy? Yok, men sana ömrüme etken çağrışmanı kalıyor. Bak. Dogurdan hem garaşardyňmy? Garaşlarının tek sana derdi mağa kän olan garaşanlar. En tek aňryňa bir geçeýin, ondan garaşmany görkezerler. Pyrmyt bana seredäýdi. Yok, utanýan men sen gözüňe seretip bilmeýän. Senin tek susuz getiren. Maymun edernin tek seni. Ejem jaňa gitmer boldum. Akşam habarlaşýar bolýam. Böyle. Ejem jan saada dip tapan gyýdan adam şumy? Ýöne açykara söz ýok. 4 kuly. Beraber olmaýardylar. TikTok'a ýar ýa-ni aýtyp bolam. Nomara sen aýtyn bara. Ýera boldy. Döwranlar näme? Maýsy Kalyaska bereli. Döwmek baýan bilýän ýürek ýok Bolam, diňe kömek aýdýan aýtyn ha. Bilýän. Şuňda nurwan ha? Evet. Şoňa gidip Kalyaska berjege men diýänmen. Bular TikTok üçin edýän o. Like almak üçin, prosmotr almak üçin edilýär bular. Pulum bolsa gidip 10 bak gözden ördün döner yiyecek o. Men mi Kalyaska alyp berjek? Bular wara şok üçin, like almak üçin. Düşündiňmi? Killeňe garo boyuň wada. Döwransa. Geliyor ayın kardeşim. Sağa karışıp duranlar ecep karkınada baryan Kalyaska film. Bolýa, bolýa. Balayına favol olsun. Bolýa. Tamam, favol olsun. Uy baylaçılım. Elin ısamança. Geldim ejem. Canım anam ne çekerek eline can ettim hiç elin almadım. Ala dettirýän balam seni. Düşünmedim ejem näme diýän? Ne çekerek eline can ettim almadın diyen ala dettim diyen. Balacığım gözündeki aynacını ayırlayla. Ayır balam gözündeki aynı. Hiç kaçan eceler müydü namazda olayan neler ayır çağır.